Soň Amerikadan 400 dollar pul geldi, getirip berdiler. Taňryýalkasyn köp köp ugradany Alla ýalkasyn Allajan dajan. Sag bol köp köp 400 dollar ugratdyňyz. Sag boluň Taňryýalkasyn. Oňatlaşan Hudaýa şükür ýöremäň zadyny düzeltse ýöne bir gözümi operasiýa etmeli diýdiler. Nesip bolsa. O-da bolar Allajan. Indi şu ugradan puluňa agam Nesip bolsa ertir bolnisa gidip gözüm bilen kellämi täzeden gulagymy sýomka edip MR çekiljek. Hiç kim başyna düşmez bunýak gün Allahu düzeler nesip bolsa işler Allajan dajan. Allajan dajan köp köp taňryýalkasyn özüňizede nesip bolsa kän gijikdirmän gözüm aparatda diýdi şoň üçin ertir nesip bolsa bolnisa gitjek inşallasa nesip etse. Häzir size köp köp sag boluň Taňry ýalkasyn köp köp Alla ýalkasyn. Häzir öz inimem ýogaldy oňam üç çagajygy bar. Özümdede iki çagam bar. Olara-da seretmeli edil şu wagt kyn ýagdaýym hiç zat edibilemok. Nesip bolsa bir özüm ganyşyp kömek etseňiz Allajan düzeler hemme zadym işe aýaga dursam nesip bolsa hemme zat gowy bor nesip bolsa düzeler. Taňryýalkasyn köp köp kömek edeniňize hemmäňize türkmen halky.